Inniki ýagdaýymyz ýene-de ýanky 0 gatnaşan 0 çykanyny ýöne bu gezek trigonometrik funksiýalarda. Trigonometrik funksiýalarda nähil bolýar? Mysal üçin diýeli, tangens x gatnaşan x bolanda, tangens ýerine şu ýerdäki x ýerine 0 goýsak, 0 bolýar. Aşagda 0 goýsak 0, 0 gatnaşan 0. Ýöne şeýle belli bir formulalar bar bize trigonometriýa degişli. Şu ýerde 4 görnüşi berilen. Haçanda men tangens x gatnaşan x görenimde yerine goýman, gönü bire deňleýän. Munyň şeýle görnüşi köplençe öňmezden çykýar. Limit sinus x gatnaşan x. Haçanda x 0 amtylanda deňdir 1. Muňa birinji ajaýyp predel diýip atlandyrylýar. Ve başga da şul formuladan ýola çykyp ne bärde sinus ax gatnaşan bx'den biz gönü a gatnaşan b diýip bilýäs. Bu tangensa degişli. Sinus ýokarda sinus aşagda sinus bolanda birim şoň tersi. Onda biz şeýle ýagdaýlar gelende, şu 4 ýagdaý gelende 0 gatnaşan 0 diýip goýamyzokda koeffisientlaryň bahasyna görä hesaplap bilýäs limitimizi. Mysala seredeli. Şu ýerde limit ilki ýerine goýan ýagdaýymyzy ilki barlaýas. 4-den 2-nin kwadratyna aýyrsak 0, sinus 0, 0. Dimek, şu ýerde 0 gatnaşan 0 ýagdaý ýüze çykýar. Onda men şu ýerdäki düzgünlemden ulanyp bilýän. Etjek bolýan zadym sinusyň şu ýersindäki burçyň bahasyny ýokarda da alyp bilmek. Onu şunu men 2-nin kwadraty diýip ýazanymda 2 kvadrat minus x kvadrat bolýar. Onda limit 2 kvadrat minus x kvadraty a kvadrat minus b kvadrat formulasyndan 2 minus x köpeltmek 2 plus x diýip ýazýan. Gatnaşan sinus 2 minus x. X'imiz 2'den. Inni şu ýerdäki 2 minus x bilen sinus 2 minus x diýänimiň bahasynyň men birdigini bilýän. Sebäbi meňdeş, koeffisientlara meňdeş. Onu bir köpeltmek. Şu ýerde x'in ýerine 2 goýanymda 4 bolýar jogap. Demek jogabym 4. İkinci misala seresek, ikinci misalda sinusun ýanynda x gatnaşan 2 bar. Şu ýerge 0 goýsam ýokarty 0, berki 0 goýsam aşağı 0. 0 gatnaşan 0. Onu ýene şu düzgün peýdalanmaly. Şu ýerdäki sinusun ýanyndaky burçy men aşagda da ýazmagy synanşmaly. Onda limit sinus x gatnaşan 2'nin kwadraty diýip ýazyp bilýän. Şu kwadraty men daşynda ýazyp bilýän. Aşagda da etjek bolýan zadym 3 aýra tien ýazsam köpeltmek x gatnaşan 2'nin eger kwadratyny alyp bilsem men bularyň bile ýazyp bilýän. Şu ýerde kwadraty şu ýagdaýda ýazanymda men nämen özümden goşdugym bolýar. Şu aşagdaky 2'nin kwadratyny özümden goşdugym bolýar. Sebäbi x kvadrat bady berdi. Onda şol bölmek diýip goşan 2'nin kwadratyny men şu ýerden köpeltmek diýip ýazmaly bolýan. 2'nin kwadraty 4 bolan üçin 4 ýazýas. Onu x'imizim 0'a gideni deňdir. Täzeden ýazaly limit x 0'a gideni bärsi 12. 12. Inni şu ýerdäki sinus x gatnaşan 2 bilen x gatnaşan 2'nin kwadraty diýip men aýra tien ýazyp bilýän. Şunu ikisiniň hem derejesinde kvadrat bolan üçin bir ýaýyň içinde ýazýan. Indi şunyň içiniň men birdigini bilýän. Sebäbi meňdeş boldy bu ýagdaýlar. Onda jogabym şu ýerde 1 boljak bolsa bäri 12 x 0 goýar ýalak baha galmady. Onda jogap 12 bolýar. Inniki misalda etjek zadym birazjyk trigonometriýanyň düzgünlerini ulanmak. Sebäbi berilen düzgünlerin içinde kosinüse degişli zat ýokdy. Onu ilki barlayan 0 goýanymda bäri 1 bolýar, birden bir aýyrsak 0, aşagym 0. Diýmek etmeli zadym kosinus 2x'in düzgünini ulanmak. Indi şu ýerdäki kosinus 2x'in men 1 minus 2 sinus kvadrat x'a deňdigini trigonometriýanyň formulalaryndan bilýän. Onda şunu ýerine ýazan ýagdaýymda limit
x 0'a gidenne 1 minus 1 plus 2 sinus kvadrat x. Aşağıda da 8 x kvadrat. Deňdir. Birler bir-birini gysgalsa, näme galýan netijede limit 2 sinus kvadrat x gatnaşan 8x kvadrat. X'imiz 0'a gidenne. 8 bilen 2'ni gysgalsak 1 gatnaşan 4. Onda ýazaly täzeden limit 1 gatnaşan 4 sinus x gatnaşan x, munuň x'ni birlikde kvadrat şeklinde ýazyp bilen, sebäbi x'niň kvadraty we sinusyň kvadraty we x'imiz 0'a gidenne. Indi şu bölegiň men birdigini bilýän. Onda jogabym 1 gatnaşan 4 bolýar. Indiki ýagdaýymyz haçanda jogabymyz tükenüksizlik gatnaşan tükenüksizlik bolanda. Onda näde işlemeli bolýas? Muňa da mysalyň bilen seredeli. Birinji ýagdaý, birinji etjek zadym. Eger ýok korsam aşağım tükenüksizlik ýerine goýanmada tükenüksizlik gatnaşan tükenüksizlik çykýan bolsa men derejelere seretýän. Derejeler eger ýokardakyň derejesi we aşagdakyň derejesi iň ulu derejeler deň bolsa, mysal üçin şu ýerde iň ulu derece x kub, bärde maýdalawjyda iň ulu derece x kub. Onu men dip bilen şunuň jogaby şu meňdeş derejeli x'laryň öňündäki baha 5 gatnaşan 4. Indi bunu ýerden gelip çykýar aslında. Indi şu ýerden täzeden ýazsak limit haçanda x tükenüksizlige gidenne. Men ýokardan x kub bahany ýaýňdaşyna almakçy. X kub ýaýňdaşyna alsam, birinciden x kub alanymda 5 minus ikinciden x kub alanymda 2 gatnaşan x plus bärden x kub daşyna alsam 1 gatnaşan x kvadrat minus 1 gatnaşan x kub. Şu ýagdaýda bolýar. Ýaý açanmazda iýze gelip biles. Aşagdanam x kubu daşyna çykarsam 4 minus 1 gatnaşan x plus 12 gatnaşan x kub. Deňdir. Inni haçanda x'in ýerine tükenüksizlik goýanymda ilki bilen şulan ikisini gysgaldyp bilýän. Ondan soň şu ýerge tükenüksizlik goýsam, bir sany tükenüksizlige bölsek 0. Bärem 0, bärem 0. Şu da 0, bu da 0. Ýa-da näme galdy? 5 gatnaşan 4 galdy. Ona diýmek, derejeler meňdeş bolan ýagdaýynda men awtomat jogabym şol meňdeş derejeli, iň uly derejeli x'laryň öňündäki koeffisientim bolýar. Ikinji ýagdaý, haçanda derejem tapawutly bolanda, aşagdakyň derejesi uly bolan ýagdaýynda, aşagdakyň derejesi uly bolsa men näme diýen? Jogap gönü 0 bolýar diýen. Ona medil şu düzgüne göre işläp bilýäňiz. Haçanda x kub ýaýňdaşyna alamda, şu ýerden täzeden ýazsam, x kub alanymda ýaýyň içinde minus 2 minus 1 gatnaşan x kub galýar. Bärde x 5 ýaýňdaşyna almaly bolýan. İçinde 1 plus 1 gatnaşan x kvadrat goşmak 1 gatnaşan x'in 5'i. Deňdir. Haçanda limitim tükenüksizlige gidenne. Indi şu bölek 0. Bu gysgalsa aşagda x kvadrat galýar. Bär minus 2, ýagny minus 2 bäriniň ne olduğunu bilen, bularyň ne olduğunu bilen, aşagda x kvadrat galdy. O da tükenüksizlik diýmek bolýar. Onu bir sany tükenüksizlige bölen ýagdaýymda jogap 0 çykýar. Ona men şu hesaplamalary ýerine ýetirmen, gönü eger aşagdakyň derejesi uly bolsa, jogap 0 diýip bilen. Üçüncü ýagdaý, ýokardakyň derejesi uly bolsa, onda jogap tükenüksizligiň özü çykýar. Ona medil şu ýagdaýda barlaly. Ýokardan x kvadrat ýaýňdaşyna alsak, limit x kvadrat ýaýňdaşyna alan ýagdaýymyzda 1 goşmak 2 gatnaşan x kvadrat, aşagda x ýaýňdaşyna alan ýagdaýymyzda 1 goşmak 4 gatnaşan x, x'imiz minus tükenüksizlige gidenne. Deňdir. Şu bölegiň we şu bölegiň ne olduğunu bilen,
Bular gysgalan ýagdaýda jogap diňe x galýa, ýagny şeýle bir jogap galýa, limit x minus tükenksizligiden x diýmek şu ýerek x'in ýerine minus tükenksizlik goýsak, jogap minus tükenksizlik çykýar. Onda haçanda derece ýokarda sanawjyň derejesi uly bolsa, jogap tükenksizlik çykýar diýip bilýär.